Her öýüň içki gözelligini, onuň rahatlygyny artdyrýan zat kemmäliň bilşimi diýäli mebeller. Mebeller haçanna öýümiziň we otogumyzyň içki görküni, dizaýnyna, laýyk saýlanyna ol has öz bolşy görke eýe bolýar. Ýöne biz Elmydama mebel saýlamyzda şu 5 dada aýratyn üns bermeli. Olaryň birincisi hili, ikincisi material, üçüncüsi stili, dördüncüsi dizaýny. Oşularyň ählisin özüne jemläp, beşincisi elbetde bahasy el yeterliligi. Ýöne bu ýerde sual ýüze çykýar. Şoň ýaly mebelde nerden tapyp biler? Suwalyňyzyň jogabyny sat mehriballar. Söwütli mebele hoş geldiler. Bu ýerde size Türkiýanyň iň meşhur brendlarynyň eýen taýýar we getirilen önümler bilen birlikde şunun ýaly buýurma esasynda siziň gün islegilerinize laýykda täzeden mebeli ýasamak mümkinçilikleri bar mehriballar. Ýöne o ýagdaýda da bar biziň çiğmallanma daşary ýurt brendlarinden getirilýär. Siz şu ýerde eýen taýýar önümleriň kataloglary bilen tanyşyp bilersiňiz. Ýa bolmasa da şunun ýaly bir näçe katalogyň esasynda netijesinde özüňiziň islen materialyňy, islen reňkiňi, islen stiliňi gaplaşdyryp özüňize göre saýlap bilýär. Çünki siz isle işiňizde bolsun, ofisiňizde bolsun, isle öýüňizde bolsun, ýa bolmasa çağalaňyz üçin mebel bolsun, islenlik görnüşli mebelleri bu ýerden tapyp bilersiňiz. Bu ýerde siz islenlik mebelleri 36 aýat şenli garaşlaryna alyp bilersiňiz. Şeýlekem ýene bir bellemeli zadymyz söwütli mebeller. Islenlik aljak mebelleri häzir 50 götürüm ardallaşyk bilen alyp gelýän mehriballar. Ardallaşymyzam te dekabr aýynyň 31-ne çenli dowam eder. Mehriballar. Sizem öz ojaklaryňyzy söwütli mebel bilen häzirki wagtda sinlaýaňyz elbetde bu ýerin salgasyny we telefon belgilerini size elleter görnüşde ekranlaryňyzda goýdup, sizem bu ýere gelin, söwda edin we durmuşyňyzy lezetiniz. Söwütli mebel. Öýüňiziň beli.